Salam aleyküm gitaristler. Häzir siz bilen Lezginka solosyny öwreneriz. Bärden oýnanma öwrenmez, şerden oýnanma öwreneriz. Yani birazajyk oýunrak sesse-de. Şonu öwreneriz. Häzir tabam bolar, tabyny iň soňuna goýjak. Yani videony diýen soň şeýle 4 san surat dolar. 4 san surat. Näme üçin 4 san surat? Sebäbi häzir solany öwrenimizde 4 bölüm öwreneriz. 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4-nji bölüm. Näşe bölümleri men haýyrjakdan oýnak görkezýän. Yani 1-nji bölüm. 1-nji bölüm näle dowamlylygy? Birinji bölüm şu. Şöyle birinji bölüm gutorya. Soň suratda da men suratyň ýerine ýazar. Näçinji bölüm şonu zat etdiňi. Indi birinji bölüm oýnak görlerin haýyrjakdan. Birinji bölüm şu. Yani näle? Indi ikinji bölüm başlaýar. İkinci bölüm şeyle. Yani birinci bilen ikinci bölümni oynasak, Lezginkaň esas sazyny diýňatsa, yani biz näýe oýnamaly? Bir bilen 2-ni oýnaýar, soň ýene bir bilen 2-ni gaýtalamaly, birinji bilen ikinji bölümni. Birinji bölüm diýin, ikinji bölümmi? Soň ýene ýankyýar birinji bölümden gaýtalaýar. Soň düşündik. Indi 3-nji bölüm bilen 4-nji bölüm näýdi? 3-nji bölüm şeýle. Yani näýle bärde ikinji tarda. Taba düşünýän bolsam, tablatura düşünýän bolsam men haýsy perdeler aýdy oturjak gene siz çalk görkezjek. Şoňsa şo taba seredip bu videodan dinläp şoňa meňde şeýle taparsyňyz özüňiz gatansa. Üçüncü bölüm. 5 5 5 7 5. Soň 4-nji bölüme geçýär. 4-nji bölüm berdim. Üç bilen 4-nji bölüm bile oýnanýardy.
1 bilen 2-nji bölüm bilen oynalýar, 3 bilen 4-nji bölüm bilen oynalýar. Yani 1 bilen 2 oynayan, soň ýene 1 bilen 2-ni gaýtalayan, soň 3 bilen 4 oynayan, soň 3 bilen 4-ü ýene gaýtalayan da, yani 3 bilen 4-ü gaýtalalyň 3-ü. Dördüncü bölüm. Hani emmesini bir barmağımda oynayacak bolup görüyin. Hani size düşünükli olur ýaly 1-nji bölümden başlaýar. Birinji bölüm diýinne çörde 2-nji bölüm başlaýar. Bir barmak bilen oynayacak bolma ýetişem o. 2-nji bölüm hem şöyle diýindik. Indi 3-nji bölüm. Dördüncü bölüm başlaýar. Bolly, şular ýaly. Ýene bir sapar size başdan aýa kaýyljak zady deýin. Ünseriň 1-nji, 2-nji bölümni gaýtalaýar, 2 kere oýnaýar, soň 3-nji, 4-nji bölümini 2 kere oýnaýar. 1-nji 2-den başlaýar, 1-dan. Bir oturdy, 2 başlaýar. Bir bilen 2-ni oynadyk şu an. Ýene gaýtalaýar. Indi 3 bilen 4-nji. Üç diýinni şördün, 4 başlaýar. Üç bilen 4-dem diýindik. Indi ýene 3 bilen 4 ýene gaýtalaly. Şolar ýaly gitke. Düşünmedik soruňyz bolsa, zat ediň, videony tamamlaýar.